дорогие зрители, веб-сайта Туркменпортал. В Туркменистане продолжаются Дни культуры Узбекистана, которые символизируют крепкую дружбу и культурное сотрудничество между двумя странами. Здесь развернулась выставка декоративно-прикладного искусства узбекского народа. И у нас будет уникальная возможность пообщаться и узнать, что сегодня подготовили узбекские мастера искусств для туркменского народа и для гостей столицы. Salam, men Bukhara vilayetining hünärmenleriniň birleşiginiň hünärmeni Dilaram Reziyeva. Men bugünkü bayramçylyga öz el işlerim bilen gatnaşýan. Bu ýerde özbek milletini mahsus bolan başgaplaryny görýäňiz. Ýagny özbek gelinleri täze gelin bolup gelenlerini şular ýaly başgaplaryny hemde keşteli donlary giýýärler. Özbekler bilen türkmenleriň başgaplaryna we donlaryna umumy meňzeşlik bar. Biz bu sergide türkmen doganlarymyz bilen pikir alýşýar. Şular ýaly mümkinçilikler döredýän iki döwletiň hem ýolbaşçylaryna sag bolsun aýdýaryn. Goý türkmen özbek dostlugy ebedi bolsun. В рамках Дней культуры сегодня в столичном парке Ташкент проходит ряд мероприятий, таких как концерт мастеров искусств, выставка декоративно-прикладного искусства Республики Туркменистан и показ национальных узбекских блюд и нарядов. Salam. Ine biz Akşehir bolan Aşgabat şäherine Özbegistanyň halk artistleri we özbek döwletiniň ansambllary bilen bilelikde geldik. Ine görüşüňiz ýaly medeniýet günleri juda gyzykly ýagdaýda geçirilýär. Medeniýet we sunugat işgärleri bir ýere jemlenenlerine özara pikir alýarlar, tejribe toplaşýarlar. Şular ýaly mümkinçilikler döredýän döwlet ýolbaşçylaryna sag bolsun aýdýar. Bizi Türkmenistany mehirli garşyladylar. Ýaşadyn türkmen özbek dostlugy. Assalamu alaikum. Salam dost soğanlyk türkmen halky. Biz Aşgabat şäherine Özbegistan Respublikasynyň Türkmenistan medeniýet günlerine gatnaşmaga geldik. Biz Özbegistan makam ansamblnyň adyndan geldik. Konsert gatlygy derejede geçirilýär. İki halk dostlugy şu konsert arkaly berkedi. Biz Aşgabat şäher gatlygy täsirleri galyrdy. Biz Aşgabat şäherine gatlygy güler ýüz bilen garşy aldylar. Şular ýaly mümkinçilikleri döredýän döwlet ýolbaşçylaryna sag bolsun aýdýan. Goý türkmen özbek dostlugy hassa berkesin.